Gecement. Aha! Ana! Ne ediydim? Sen terdiydin ha? Bu ne? Lan? Şu bana soğut mu? Bana soğutsun. Vay men bunu eltilenme ne edip korkuduğun? Ne? Seyret bunu. Vay! Yürü de film için. Mamamşı. Vay kovduğunu. Vay sen kovduğunu men odalam biliyordumla. Vay sen kıskanç değerliydim. Vay senden aylanayım ya. Yürü de film için aldım bunu. Şeyle mi? Sen tarif edip bir aydıma aydıp vereyim mi? Aytsana. Dinle onu. Aytsana. Can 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 ey can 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 ey can İlek yürep ne dile yan Bilek yürep ne dile yan Uğrin garap ne dile yar Ataş kalbim ya dile yar Başta kukırcığam ki can Seni görsem gönlüm gülye Cümle cahan uçmak olya Ah arçacan, vah arçacan, soğuk arçacan, can arçacan Seher aylayın. Şeyle mi? Oo yürü. Gittik yürü. Vay terliğinle seher alayın mı? Oo seher aylayın. Bu çıkıyor onlar. Terliği gel.
täze ýyl naşyja ak bäbek bolup dolsun mehr dolu kucaklarymyza. Yüzüňizi terk etmesin ýylgyryş, yüreklerde söýgi ody öçmesin. Her nä täze ýylyň ýekece günem duşuňyzdan bag teçilmän geçmesin. Agdybirlik höküm sürsin her öýde. Syýlanşyk saklansyn ullarymyza. Ýaşlyk edip ýalňyş işlere däýsek, käte käýäp dursun ulular bize. Hassalara şifa bolsun täze ýyl. Döwlen göwnlere baglasyn seýik. Ýaşalyň biz gowluga ymtalyp, pälleri pes tutup, başlary beýik. Goý güllesin öňkü dönem watanym. Ýylymyň awraýy galsyn belende. Hasyl bolsun ähli kişiň arzuwy, rızkal bereketli bars ýylyna. Mehriban adamlar, täze 2022-nji ýylyňyza düşümli, rızkally, bagtly ýyl bolsun. Hormatly arkadaşymyzyň başy dik jany sag, şu täze ýylda täze tutjak il ýurt bähfitli işleri rowaj alsyn. Durmuşda rahat gelen kiçirecik vakalar bilen taşladım. Birinci miniatüramız Tereyil başagayları. Alo. Alo. Hawa dinleyen? Oral Amanetçmen. Hawa men? Sizin çağağınız bizde. Size ne gerek? Size altın gerek mi? Kumuş gerek mi? Ulu gerek mi? Zay gerek mi? Ne gerek mi? Vah, doğun. Çağağını, çağalar bağından alt gideyim bakınca. Bizim öymüde kayda yani. Çekledik sahneler ben devam ediyor. İndi olsa Tereyil radyo gökleşiği. Karşılayalım. Assalamu alaikum hormatly radyo dinleyijiler. Biz sizi yetip gelen täzeýini unutmaýak. Täze biz radyo ýetişigimizde gelin mülçeliň atradyo ýetişigimizde kimin doglagyny gabak gelse, şoňa da jaňat kutlaýar. Şuň Merdan Hanur diýsin doglagyny günü. Gelin şoňa jaňat edin, hem doglagyny günü, hem täzeýini kutlaýar. Alo. Merdan eşdirýärmi? Alo, Merdan Hanur diýipdi sizmi? Biz yetip gelen täzeýini kutlaýar. Täzeýini kutly bolsun, doglagyny kutly bolsun, täzeýle täze arzularymyz hasyl bolsun. Görjegimiz o bolsun, en bagtly ýyldan biri bolsun. Kutlaýar Merdan Hanur diýip. Kim sen? Biz gelin mülçeliň atradyo ýetişigi. Biz sizi täzeýiniz bilen hem doglagyny kutlaýar. Doglagyny kutly bolsun, görjegimiz o bolsun.
Biz sizi yetip gelen täziğinizden utlayat diýen, täziğiniz gutly bolsun. Doglaňyňyzdan gutly bolsun. Görçeňiz gowy bolsun. Täziğle täze durmaňyz. Sen mi? Yok, bu gelin uçulyň atyraz etmesiňiz. Biz yetip gelen täziğinizi utlayat. Täziğiniz gutly bolsun. Ora oyun etmesene. Men ora däl, men gelin uçulyň atyraz etmesinden jaňat diýen. Biz sizi yetip gelen täziğinizi bilen, hem doglaňyzy utlayat. Ora atlay sen. Men ora däl ýa, ha men gelin uçulyň atyraz etmesinden jaňat diýen. Sana kim verir? Bana sen gerek, sen Merdan Handurduýsmy? Ha? Sen Merdan Handurduýsmy diýen? Ha? Bana sen gerek, sen doglaňyň mutlu bolsun, täziňiň mutlu bolsun, görjeňiň mutlu bolsun. Ora. Men ora däl, men gelin uçulyň atyraz etmesinden jaňat diýen. Düşünýärmi? Ora atlay sen bu ne diýär? Owa, men ora, men. Ora oyun etmesene. Häzir men ora. Radyodan Samet ben oldum. Hey! Täzeýilim öňü syrasy mektebe barlasy. Ana okuwçylar oturun. Oturun. İtalmazov. Näme bolýar İtalmazov? Yo, açyňyzy geri oturýan İtalmazov. Akyllyca bol Tarmazov. Tertiplice bol. Okuwçylar kim tabaga jogap berýär? Kim taba? Orazov. Sen bununla jogap berýär. Sen beşikçe otur. Sen okmanlar. Hani kim? Ya qoli hada görüň. Köşe. Qaray. Çık. Tabaga jogap ber. Näme bol bir zatda garayıp lan ýöne garayıp men näme etmem bol oturýar şo gürýär. Geprime. Be. Qaytar vermen bolsa iki pay berlen ýary. Çık tabaga jogap ber. Qaray. Jogap ber. Akılca otur Orazov. Owa. Dinleýän niýe? Näme boldy? Salam bagışlan, men barlarçy. Assalamu alaykum. Salam. Siz arkaýyn sapaňyz dowam ediberin. Men gyrajykda durarym. Size täsir ber. 5. Otur. Yok da okuwçymsy. Qaray. Yaman yokdy. Edim şuwat girmek kan jogap berdi. Indi tertipli oturun. Bagışlan, men saýlaýyn. Saylan. Jogap bermeli. İtalmazov. İtalmaz jogap beräýsin. İtalmazov? Ha. Her İtalmazov jogap berdi, dogry mı? Dogry. Häzir bile barlaçyň soragyny İtalmazov jogap berer. Elbetde İtalmazov bolsa İtalmazov. Sen näme ýerden turýan? Sarif. Sarif-a? Bu Sarif. Häzir elbetde siziň diýişiňiz ýaly İtalmazov jogap berer. Sen näme oturýan İtalmazov? Turýan İtalmazov. Men Şugun sen İtalmazov. Barlaga gelene jogap bererdin. Näme. Kimyadan suň formulasy As2 SO4. uy as2o. İtalmazov. Deme, kukurt kıslatati. As2 SO4. Berekella or İtalmazov. Geç otur. Bebe, bolýarsa sapaňyz arkaýyn dowam ediberin. Sag bolun. Sağ olun. Gel durun. Yere o. Oturun tertipli oturun. Kıymanlaman oturun. Demalman oturun. Sesini çıkman oturun. Demini çıkaymadın. Öyle demal oturun. Ya ünlü. Qaray, çık. Tabağa jogap ber. Mene ýen 5 malym oldum. Men sana 5 yıl malum okudum nerede? Şu 5 yıl çıktı öde gel verik. 5 yıl Näme oğlum ýöne çık ýan çıktım hop. Gurrega da gel verik diye. 5 akıllıca ol. Gel sen. Bol. Kimyadan beren Bagışlan, molim. Şu ýerde ruçkam kaçmandyrmy? Otur yeni bir gerek 5. Otur. Tuveleme. Uy berde kime ruçka. Dowam ediberin arkaýyn. Tuveleme. Tamam. Bir gün ikram 5 tane otursun lazım. Gel yerine. Häzir 3'de 5'de telewizorlar Gemmerno, Tevabi 24'de kinoteatrlar çıktı.
Tomaş ediyor. Gel lan. Gel.